Salam el hormatly adamlar. Garaşdyk baýy bitirip ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşdyk baýy bitirip Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşygyny alyp berýän işler berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünliklere başlanýar. Bu şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 5-nji oktýarda hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow sanly wizi aratnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna gatnaşyjylar alynyp berilýän işler barada hazawat berdiler. Döwlet başlarymyz paýtatymyzda durmuşa geçirilýän özgertmeler maksatnamasynyň şäher düzümini munun weýlegim toplumlaryň esasy döwre waplaşdyrmagy, şäher ilaty üçin amatly durmuş şertlerini kemale getirmäge we degişli ekologiýa ýagdaýyny öpçün etmäge gönükdirmeliligini bellidi. Şunun bilen baglyk milli liderimiz öňde barjy tehnologiýalaryň we täzeçil inženýerçilik tekniki işler taýýarlamalyň urunuşdyrylmagynyň öňde goýulan wezipler durmuşa geçirmeň baş şert bolup durýanyny anyklady. Döwlet başlarymyz o sena toplumyň öňüne goýulan esasy wezipleri önsü çekmek bilen goýuluk bogdaý ekişiniň we agaltyny ýygnamak mögsüminiň depkinini güýçlendirmegiň bu jogapkärli çäreleri agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda ýokary hillik hem wagtyny geçirmek möhümdigini beledi. Milli liderimiziň nataşýaly dänelik ekinleň gyradan gögürşini öpçün etmek üçin meýdanlarda suguriş işlerini öz wagtyny geçirmek zerurdur. Milli liderimiz ödürlü görüşli obukyjylyk önümleriň öndürilýän mukdaryny artdyrmak bilen baglanşykly meseleleri önsü çekip ekinlerden şol sanyna yer almanyň gant şonlarynyň soganyň bol hasyny almak, umumyň ekrançylygy ösürmek üçin häzirki zaman agrotehnikalaryň netijeli peýdalanmalygyny nykdy. Hormatly prezidentimiz obukyjylyk hem ulug tehnikalaryny gurus saklamagy we netijeli ulanmagy, harmanxanalaryň hem patar asylyjy kärhanalaryň işini häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda guramagy ýeterlik öns bermek barada birnäçe anyk görkezmeler berdi. Şunun bilen birlikde güýlük yer almanyň we beýleki obukyjylyk ekinleriniň bol hasyny kemale getirmek boýunça tapşyryk berildi. Döwlet başlarymyz güýlük soganyň ekişiniň talap edilýän agrotehnika möhletde geçirmeliligini belledi. Milli liderimiz ýurdumyzyň hemişelik beýtaraplarynyň 25 ýyllyk bayramyna ýokary derejede taýýarlyk görünmeliligini aýdyp, bu ýaşany fenomenatiyeti ulanmaga berilmegi millileşdirilýän deshalarda, gurulýan binalarda işleri öz wagtyna tamamlamagy öpçün etmegi, şunuň ýaly ilatyň durmuş ýaşaýy şertlerini ýygdyrly ýokurlandyrmak bilen bagly meseleleri hemişe öns merkezine saklamagy tapşyrdy. Hormatly prezidentimiz halkymyzyň saglygy we awadançylygy baradaky hemme taraplaryň aladanyň Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridigini belledi. Şu maksat bilen edi diýärimizde saglyk goruş ulgamyny ýygdyrly kemleşdirmek, hem ösüni halkara ölçeglerini kabap getirmek, lukmançylyk almany ösürmek, daşary ýurtly hyzmatdaşlary bilen netijeli gatnaşyklary giňeltmek boýunça çäreler ulgamlygyň esasy amala aşyrylýar. Şeýlelikde ilmiň öňde barjy gadananlarynyň we dörlük keselliň öňüni almakda hem bejermekde täze tehnologiýalaryň ulanylmagyny, jemgyýetimizde sagdan durmuş ýörelgileriniň putulandyrmagyny möhüm ähmiýet berilýär. Milli liderimiz döwrüň o sena toplumyň öňüne täze wezipeleri goýýanyny aýdyp, şolaryň çözgüdüniň täzeçil ulgamlaryny we netijeli çemeleşmeler talap edýänini belledi. Şunun bilen baglyqda ýurdumyzyň o sena toplumyny oň gaýtadan işleýän ulgamany munun weýlegim döwre waplaşdyrmak, obukyjylyk önümçiligini netijeli ösdürmek boýunça zerur çäreler durmuşa geçirilmeliler. Döwlet başlarymyz sany wizi aratnaşyk arkaly geçirilen iş maslahatynyň jemle garalan meseleleň we öňde durýan wezipeleň ýerine ýetirmeginiň aýratyny wajypdygyny belledi. 6-njy oktýarda Türkmenistanyň halky 1948-nji ýylyň Aşgabat ýer titremesiniň ähli uruşluň söwüş meýdanlaryna wepat bolan gahrmanyň ýüzlerçe müňsüni hasrat bilen hatireledi. Hatire çäresine halk hakydasy ýadygärlikler toplumyny gol goýmak dawrasyna hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow gatnaşdy. Türkmen halkynyň taryhyna iň pajagyly wakalaryň birinden Aşgabat ýer titremesiniň 70 ýyllanyň gowrak wagt geçdi. Bu waka baradaky ýatlamalar häzirçe her bir Türkmenistanyň ýüregine agyr ýara bolmagyna galýa. Ol uly ýetkilen öwüzinde bolup bolmajak baradaky ýatlamalar bilen çuňur oýlanmaga mejbur edýär. 1948-nji ýylyň 5-nji oktýarynyň 6-njy oktýaryna geçilýän gejesinde elhinç tebigy bitbagçylyk bir pursatyň özüni owudun gullap ösýän şäheri hemem oň töwereklerini weýran etdi. Ýyleşlerimiziň müňlerçesiniň ömür tanapyny kesip her bir maşgala diýen ýaly öwüzinde bolup bolmajak ýetkiler getirdi.
Türkmen halky gahrmançylykly taryhynyň öçmejek pursatlaryny ýatlap, gahrman ata-babalarymyzyň edermenligine sarpa goýýar we mehriban topragymyzy goraýjylygyň gaýdugsylygy baradaky hakydany nesilden nesile geçirýär. Biziň ýaşlarymyzda görülenmäge buýsunç köp. Watanyň azatlygyny, hemem garaşsylygyny goran ata-babalarymyzyň edermenligi we gaýdugsylygy baradaky şöhrat halkymyzyň taryhyna altyn harplar bilen ýazyldy. 1941-nji 1945-nji ýyllaryň urşuny Watandaşlarymyzyň möňlerçesi deňsiz taýtid edermenlik, harwy borjy we palyk watana agrarlyk görkezdiler. 10 ýyl geçenden soň şol ýyllaryň gahrmançylykly taryhy biziň ýüreklerimizde uly joşun döredýär. Biz iýleşlerimize buýsunmak bilen olaň öçmejek edermenliginiň öňüne baş egýäs. Gul goýmak çäresi tamamlanandan soň hormatly prezidentimiz oň gatnaşanlar bilen mehirli hoşlaşdy we bu ýerden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz ýol ugry eginleşleri bilen paýtatymyzy hasam ösdürmek, awadanlaşdyrmak bilen baglanşykly alınıp berýän işler bilen tanışdy. Meňem ýaly bu baradaky meseleler döwlet başlarymyzyň hemişe üns merkezinde durýar. Hormatly prezidentimiz Aşgabatda ýeňwanlandyrylan toplumyň şäher gurulşy maksatnamasynyň ýetigderli ýerine ýetirilmegine uly ähmiýet berýär. Şonuň bilen baglykda gurulýan desgalarda milli binagarlyk ýöreligleri bilen bir hatarda häzirki zaman tejribelerini utgaşdyrmak, bina edilýän desgalaryň ýokary hil derejesini öpüşün etmek, hemem olary öz wagtyny ulanmaga bermek esasy talaplar bolup durýar. Döwlet başlarymyzyň başyny başlayan şäher gurulşy maksatnamasynyň üstünlikli amala aşyrylmagy netijesinde paýtatymyz sadlyşykly ösüp dünýäniň owudun hemem ýaşamak üçin amatly şertleri özüne jemleýän şäherleriniň hataryny öz ornuny tutulandyrdy. Paýtatymyz Aşgabat öz şäklerini barha geňildiýär. Oň binagarlyk toplumyň üssü bolsa, täze jaýlary we desgalar şol sany gurulýan ýollary bilen ýetirliýär. Ugurduş desgalary bina edilýär. Bu iş her gün dowam edýär. Şonuň bilen baglyda hormatly prezidentimiz Gurbanyguly Berdimuhammedow şäher gurşuwynyň awdançylygyny mundan beýlegem öpçün etmek, bagy bosanlyklary, gulguldarlyklary öwürmek boýunça birnäçe öwüt nasihatlaryny berdi. Täze gurulýan binalar Aşgabatyň ajaýyp keşi bilen döwrüwap derejede utgaşmalar, hemem ähli-wagtda ýaşaýjylar we mehmanlar üçin hem amatlyklary özüne jemleýän görülüli paýtat bolmalylar diýip mehriban arkadagymyz aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz ýygnananlar bilen hoşlaşyp bu ýerden ugrady. 7-nji oktýarda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkerde başdy. Goşun general Gurbanyguly Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň mejlisine geçirdi. Onu şu ýylyň 9 aýynda harby hukuky edarelerde ýerine ýetirilen işleň netijeleri aranyp matlatlaşyldy. Hemem olaň işini munun bilen kemilleşdirmek esasy ugurlary kesitlenildi. Hemem maddi enjamlaryň binýadyny döwrüwaplaşdyrmak bilen baglanşykly meselelere garaldy. Mejlise gatnaşlary ýerine ýetirilen işler barada hasabat berdiler. Ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkerde başdy. Oňun betaraplyk, parahatçylyk söýjülük, hoşniýetli gowşuçylyk, hemem halkara işe hyzmatdaşlyk ýöreliglerini döwlet siýasatynyň esasy ugurlarynyň bir hökmüne kesitlen Türkmenistanyň tutuşlugyny goranç häsiýetine eýe bolan we watanymyzyň howpsuzlygynyň öpçün edilmegine, halkymyzyň parahat hemem awdan durmuşynyň kepili bolan milli goşunyň goranç ukybynyň ýokurlanylmagyna gönükdirilen harby doktrinany amala aşyrýanyny bellädi. Ýaýwanlandyrylan harby özgertmeler hutşy maksada gönükdirilendir. Onu ýaraly güýçliň maddi enjamlaryň binýadynyň döwrüwaplaşdyrmagyny, ähli düzümleriň häzirki zaman enjamlary we täze ýürüti tehnikalary bilen öpçün edilmegine, harby gullukçylygyň durmuş meseleläriniň çözülmegine, hemem hüner derejesiniň ýokurlanylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Ýurdumyzyň ýaraly işleriniň belen serkerde başdy. Gurda we döwlet migrasiýa gullugynyň başlyk wezipetini boşatmak hakyna fermana gol çekdi. Millilizirimiz bu wezipe öwüzi we bellep onuň gullugyny başlaryň ornatary wezipetinden boşatdy. Hormatly prezidentimiz halkara gatnaşyklarynyň işçiň ösdürilýän döwrüni bu gullugyň her bir işgäriniň düzüminiň öňünde durýan wezipeleň oňun çözgüdüne münasip goşunt goşmalygyny belledi. Hormatly prezidentimiz harby hukuky edareler üçin kesitlenen meýilnamalaryň üstünlikli ýerine ýetirilmeginiň şahsy düzümleriň serkerdeliň hüner derejesine, hemem hukuk taýýarlygyny, döwrüwap tehniki serişdelere we tehnologiýalary usatlyk bilen erkedilişine baglydygyny aýdyp, bu babatda anyk tapşyryklary berdi. Döwlet başlymy Türkmenistan tarapyndan amal aşyrylýan goranlyk häsiýetli harby taglimatyň binýadyny düzýän parahatçylyk söýjülük we insanperwerli ýöreliglerini eýerip, döwletimiz harby hukuky edareleriň maddi tehnika binýadyny ýetdirli ýokurlandyrýar. Milli liderimiz munun beýlegem harby hukuky edareleriň işini kemilleşdirmek, harby gullukçylygyň we olaň maşgalalarynyň gulluk etmegi we ýaşamak üçin münasip şertleri öpçün etmek barada munun beýlegem alady eder. Mejliste başga da birnäçe meselelere
meselelere gararly we olar önçe degişli çözükler kabul edildi. 7-nji oktýarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putiniň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Melelizlerimiz Russiýaly kärdeşini dogulun günü bilen tüý sürekde utlady. Hemen berkjansalyk, awadançylyk, dostlukly döwletiň halkynyň bekine gönükdirilen ekle başlanýşlaryna täze üstünlikler ardyp etdi. Telefon arkaly söhbetdeşligiň dowamyna giň ogrulary boýunça saýlaşykly ösdürilýän türkmen rus gatnaşyklarynyň möhüm ogrulary aralyk maslahatlaşyldy. Söhbetdeşligiň dowamyna melelizlerimiz Russiýaly kärdeşini öz üçin islenik amatly pursatda Türkmenistana sapar bilen gelmäge çagyrdy. 8-nji oktýarda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň hem Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýoýewiň arasyna telefon arkaly söhbetdeşlik boldy. Söhbetdeşler Türkmenistanyň hem Özbekistan Respublikasynyň arasyndaky dogonluk, dostluk we hoşniýetli goňşuçylyk gatnaşyklarynyň saýlaşykly we okunly häsiýete eýe bolup durýanyny, olaň şuňury mehirlik we açyklyk bilen tapawutlanýanyny kanatlanma bilen belediler. Sebäpden we dünýäniň käbir möhüm meseleleri boýunça pikir alşmalaryň barşynda prezidentler Gurbanuly Berdimuhammedow we Şawkat Mirziýoýew koronavirus ýokunjunyň ýaýramagy bilen bagly meseleleri degip geçdiler. Şeýlede telefon söhbetdeşligiň barşynda Merkezi Aziýanyň döwlet başdanlarynyň maslahat beriş dowuşyny geçirmek hakynda mesele gozguldy. Şuňa bilen baglykda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow bu dowuşyga 2021-nji ýylda Aşgabatda geçirmegi teklip etdi. 9-njy oktýarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň Geňişli Mejlisine geçirdi. Onu halk hojalyk toplumynyň podoklarynyň şu ýylyň 9 aýyna ýerine ýetirlen işleriň jemleneli prezident maksatnamasynyň hem ýurdumyzda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek beýleki maksatnamalarynyň ýerine ýetirişi aralyk maslahatlaşyly we geljek döwür üçin iler tutulýan wezipeler kesitlenildi. Mejlisiň gün tertibine ýol başlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak bilen bagly meseleler hem gerdirildi. Döwlet başlary mejlise gatnaşyklary ýüzlenip, işde goýulan düýplü kemçilikler üçin durduly we ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy wezipeden boşadýanyny aýtdy. Ýokary gözegçilik edarasynyň başlygynyň wezipesini wagtlan ýerine ýetirmegi şol edaranyň başlygynyň ornbasary bolup işleýän Çargulyýewiň üstüne ýüklenildi. Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň baş prokurory Attaýew söz berdi. Olu bilim medeniýet ulgamynyň idaralarynın işine geçirilen teljermeleň netijeleri barada hasawat berdi. Degişli gulluklyň geçiren barly işleriniň netijesini Medeniýet ministrliginiň Aşgabat şäher medeniýet müdürlüğiniň müdiri, mundan başga da bilim ministrligine geçirilen barlygyň netijesini ministriň mektep we mektebeçe çağlar edaralary boýunça ýol başlary dödüminiň birnäçesi özleriniň gulluk ygtyýarlyklarynyň hyýanatly peýdalanyp döwletiň kanuny behgitlerini düýpli bozanlyklar üçin jenaýat jogapkärçiligine çekildiler we olary kadiýetiň hökmü bilen jeza şähereleri belenildi. Döwlet başlary ministr kabinetiniň başlygynyň ornbasary Agymradowyň özüne anandan ulgamy talaklaryk ýolbaşlyk etmegi oňurmanlygyny belledi. Netijede bulgumly köp sanly paraxorluk ýagdaýlaryna ýol berilipdir diýip melelizlerimiz belledi we vice-premieri Eliyan wezipesinden boşatdy. Hormatly prezidentimiz mejlise gatnaşyklary ýüzlenip, ministr kabinetiniň şuňky mejlisinde ýurdumynyň ähli ministrlikleriniň hem pudoklaryň dolanyş edaralarynyň we gurumlarynyň ýolbaşlarynyň gatnaşýanyny belledi. Şoňa görä de Eliyan wezipesine garamazdan döwlet gulukçylarynyň kanuny garşy şeýle etmişleriň ören berk öňüniň alınjakdan aýtdy. Bu barada aýtmak bilen döwlet başlarymyz paraxorlukda we korrupsiýada günäkär adamlaryň kanuny laýyklykda jogapkärçilik çekjekdigini hemmelere ýene-de bir gezek doýdurdy. Melelizlerimiz ministr kabinetiniň başlygynyň bilim, sağlyk uruş we ilim hem sport ulgamlaryny gözegçilik edýän ornbasarynyň wezipesine gelin ýazyp bellep, ony ministr kabinetiniň bölüm müdiri wezipesinden boşatdy. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda giň germli özgertmeleň amala aşyrylýanyny belledi. Soňra melelizlerimiz Attaýew bilim ministriniň ýokary we orta hünärmen mektepleri boýunça ornbasary wezipesine bellep, ony telekommunikasiýalar we informatika institutynyň prorektory wezipesinden boşatdy. Bilim ministriniň mektep we mektebeçe çağlar edaralary boýunça ornbasary wezipesine bolsa Amanow belenildi. Şeýlede döwlet başlarymyz Gelliýewany Aşgabat şäheriniň häkiminiň bilim, medeniýet, saglyk uruş we sport boýunça ornbasary wezipesine bellep, ony Büzmeýin etrawynyň häkiminiň ornbasary wezipesinden boşatdy. Ministr kabinetiniň Geňişli Mejlisinde şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlarynyň makro ykdysady görkezleri barada hasawat berildi. Şolar halk hojalyk toplumynyň pudoklarynyň durnukly ösýänini görkezýär. Hasawat döwrüne jemi içerki önüm 5,18 götürmerdi. Şu ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna geçen ýylyň degişli döwrü bilen degişdirilenine jemi önürlen önüm 4,12 götürmertip ykdysadyýetiň pudoklaryna kadal önümçilik netijeleri gazanyldy. Hormatly prezidentimiz ýerine ýetirmeli işleň iler tutulýan ugurlaryny öňe çekdi. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli pandemiýa zerarly ýüze çykan häzirki kynçylyklara garamazdan maýa goýum ýagdaýyny gowlandyrmak, mali ulgamly döwrüp ýagdaý
getirmek we konstitutsiyamyza laýyklykda bazar iqtisadiýatyny emele getirmegi şartlandyrmak üçin gödüňe tutulan giň gerimli özgertmeler dowam etmek zerurdur. Hormatly prezidentimiz ýalňyş energetika toplumynyň işine bary bolan kemçilikleri öňsüçekdi. Döwlet başlanymy ýurdumyzyň energiýa tirişleriniň eksportyny diversifikasiýalaşdyrmak barada aýdyp, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan transmilli gaz geçirjisiniň gurulşyny güýçlendirmek zerurdygyny beledi. Milli liderimiz wezipä borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde goýulan kemçilikler üçin ministra kabinetiniň başlygynyň ornwasary Meriýet Kenç eglan etdi. Hormatly prezidentimiz sany ulgamy geçilmeginiň döwlet siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri hökmüne kesitlenendigini, şol siýasatyň esasyny iqtisadiýatyň hem häzirki zaman jemgyýetiň isleglerini kanagatlandyryp bilýän dolandyryşyň netijeli ulgamly döretmegiň durýanyny nykdy. Hormatly prezidentimiz wezipä borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde goýulan kemçilikler üçin ministra kabinetiniň başlygynyň ornwasary Meriýet Kenç eglan etdi. Mejlisiň dowamyny milli liderimiz ýakyny Türkmen Awtologlar Agentliginiň paýdarlarynyň umumy ýygynynyň geçirilendigini belledi. Onda başga işe geçmek sebäpli Suwhanowy we düzmüň ýolbaşy wezipesinden boşatmak we bu wezipä Akmammedowy saýlamak hakyna çözgüt kabul edildi. Döwlet başlanymy agentligiň paýdarlarynyň umumy ýygynynyň çözgüdini tasdiklamak hakyna karary gol çekdi. Hormatly prezidentimiz soňky döwürde azyk haritlarynyň daşary ýurtlardan getirilýän möçüriniň azalyp başlanyny nyktady. Emma importy azaltmak goýunça maksatnamanyň ýerine ýetirişine berk gözegçilik edilmeliler. Bu maksatnamanyň durmuşy geçirilişi barada her aýda hasawat berilmeli diýip döwlet başlanymy aýtdy. Hormatly prezidentimiz wezipä borçlaryny talaba laýyk ýerine ýetirmän işde goýulan kemçilikler üçin ministra kabinetiniň başlygynyň ornwasary Meriýet Kenç eglan etdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda guruluşyň ýagdaýyny seljermeň zerurdygyny guruluşyk toplumynyň ýolbaşlarynyň öňsüne çekdi. Hem bugurda alınıp berilýän işlere nägilelik bildirdi. Guruluşyk we binaýarlyk meseleleriň we oň ýolbaşçysy Garnymyň adyna da nägilelik bildirildi. Hormatly prezidentimiz Gurban Ulyberdimuhammedow 2020-nji ýyl üçin maýa goýma maksatnamasyny taýýarlamaň, hem ýaşaýy jaýlarynyň şäherçiligiň aýratynym ahal welaýatynyň edara ediş merkeziniň guruluşyny çatlandyrmagy zerurdygyny nykdy. Özümizde bagly bolmadyk kynçylyklara garamadan ýurdumyzda energetika halkasynyň we Türkmenistan, Awganistan, Pakistan elektrik geçirji ulgamynyň gurulşyny dowam etmek möhümdir diýip milli liderimiz aýtdy. Hormatly prezidentimiz medeniýet ulgamy we habar erişdirişleri üçin ýokary hünärli hünärmenler taýýarlamak, gyzykly we ýokary çeperçilikli tele we radio gepleşikler taýýarlamak, maglumatlary bermek, täze görünüşleri gözlemek boýunça işler güýçlendirmäge öňsüçekdi. Hormatly prezidentimiz garaşsyz watanymyzyň beýtaraplarynyň şany senesine meden çäreler taýýarlamagy wajypdygyny nyktap, dünýä bileleşi üçin metbuat makalalaryny taýýarlamak, şunuň ýaly beýtaraplyk derejesiniň milli iqtisadiýatymyzy ösdürmekdäki hem gülläp ötýän jemgyýeti öpçün etmekdäki ornunyň uly taryhy ähmiýetini açyp görkezýän teleradio gepleşiklerini we metbuat makalalaryny taýýarlamak boýunça görkezmeler berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň gowuçy meýdanlarynda şu ýyly gowy hasylyň ýetişendigini kanatlanma bilen belledi. Bu ekiniň ýurdumyzyň iqtisadiýaty üçin möhümdigini göz tutup, paýtany iň soňky hanasyna çenli ýygnap almak üçin ähli zeruri işler geçirmek wajypdyr. Ýurdumyzda öňde duran esasy wezipeleň biri bolan mallarçylygy ösdürmek we mallaň başlanyny artdyrmak ýa-da galýa diýip döwlet başlanymy sözüni dowam etdi. Şuň bilen birlikde owy hojulyk we daş gurşaw gormak ministriniň garamagynaky mallarçylyk hojulyklarynyň haýal hususlaşdyrylýanyny aýdyrly. Bu hojulyklaryň 35-sinden häzirçelini diňe ikisi hususy eýetçilige berilipdir diýip döwlet başlanymy aýtdy. Döwlet başlanymy dünýäde emele gelen ýagdaýlardan hemişe habarly bolmagy wajypdygyny nyktap, Türkmenistanyň gatnaşmagyny dürli halkara çäreler geçirmek barada teklipleri hödürlemek tapşyrdy. Milli liderimiz watanymyzyň beýtaraplarynyň 25 ýylyny bayram etmek meselesine degip geçip, şany sene münasibetli geçirecek dawralan ýokary gurulmaçylyk derejesine öpçün etmegiň möhümdigini belledi. Hormatly prezidentimiz halk maslahatynyň berkarar döwletimiziň munyny beýlegim ösdürmek boýunça kabul eden çözgütlerini ýerine ýetirmek üçin tutan ýerli işlemeligini belledi. Döwlet başlanyny bu çözgütleň ýurdumyzyň syýasy ulgamyny gowlandyrmak, jemgyýetimizde demokratiýanyň munyny beýlegim ösdürmek üçin nowatdaky edimler etmege mümkinçilik berjekdigini aýratyn nykdy. Mejlisiň dowamyny milli liderimiz geçen 9 aýda alınıp berilen işleň jemleriniň jemlenendigini belledi. Garaşdy döwletimiziň daşary siýasaty uzulky syýaly beýtaraplyk, parahatçylygy söýmek, hoşnýetli goňşuçylyk we özara bekitli hyzmatdaşlyk ýürülgülerini berk eýermek arkaly amal aşyrly. Milli liderimiz öňde duran möhüm wezipeler barada durup geçip, Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanyň teklibini kabul edip 2021-nji ýyly parahatçylyk we ynançmak ýyly diýip eglan etmegi bilen bagly
bağlykda geljek ýylda bu başlanıjy durmuşa geçirmäge gönükdirilen ençime halkara hemem içerki çärelen geçirmeliligini nykdy. Şonuň bilen bağlykda täzeýeleçilini galan wagtyň içinde geljek ýylyň iň gowuny şany üçin bäsleşige eglan etmek zerurdur. Soňra milli liderimiz Gurban Ulyberdim Muhammedow ýylyň ahyrına çenli gözüňini tutulan hemme işleň usulünle tamamlanmagynyň wajypdygyny ministrliklerin we puduklarynyň edaralarynyň ýol başlarynyň ählisiniň önsüni çekdi. Soňra döwlet başlarymyz karara gol çekip Türkmenistanyň keselliň ýaramyna garşy görüşýän adatyndaşyr topurynyň düzümini tasdiklady. Milli liderimiz mejlise gatnaşyklara ýüzlenip saglyk guruş we derman senaty işgärleriniň bayramy münasibetli Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly kitabynyň 10-njy tomuny tamamlanyny habar berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň içer siýasatynyň döwlet adam üçin diýen şygara laýyklykda alınıp barlyanyny belledi. Hemem Türkmenistanyň 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan zähmet haklarynyň, pensiýalaryň, döwlet kömek pullarynyň, talip ödeňleji haklarynyň möçürlerini ýokurlandyrmak hakyndaky fermana gol çekdi. Hormatly prezidentimiz ministr kabinetiniň Gençlik Mejlisine jemläp, oňa gatnaşanyň hemmetine berk jan saglygyny, maşgala awadançylygyny, hemem berkarar oturmanyň munun wilegim urwaşlanmagynyň bekine alyp barýan işlerine uly üstünliklere arzu etdi. 10-njy oktýabrda Türkmenistanyň Saglyk Guruşy we Derman senaty işgärleriniň güni ýurdumyzda köp ugurly saglyk düzüminiň üstüne ýetiren lukmançylyk ulgamynyň täze eri diýgalarynyň açylyş däwreleri boldy. Şanly sena gabat gelen däwrelere hormatly prezidentimiz Gurban Ulyberdim Muhammedow gatnaşdy. Döwlet başlarymyz Bekrew köçetiniň uguruny gurulan halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkeziniň binasynyň öňündäki meýdança geldi. Milli liderimiziň ýol başlygyna Saglyk Guruş ulgamyny hemme taraplardan döwür waplaşdyrmagy, türkmensanlary ýokary halkara ölçeğlerinin derecesinde lukmançılık hizmetleri bilen öpçün etmeye gönüktürlün sağlık devlet maksatnamasy üstünlükle amal aşyrylýar. Şonky däwrelerin kimişilik bir taraplarymyzyň şany 25 ýylyna bagyşlanan bayramçylyk çärelerine badylga berýänini bellemek gerek. Döwlet başlarymyz bu ýere ýygnananlara ýüzlenip, täze esini namamyz boýunça ilkinji edek ýurdumyzyň Saglyk Guruş we Derman senaty işgärleriniň bayramynyň giňden bellenip geçilýänini aýtdy. Hemem bu ulgamyň ähli hunermenleriniň we işgärlerini ajaýyp bayram bilen sürekden utlady. Garaşda döwletimiziň konstitusiýasyna jemgyýetiň we döwletiň iň ýokary gymmatlygy adamlar diýilip belenilýär. Şundan ugranyp halkymyzy ýokary hilli lukmançylyk hyzmatlaryny öpçün etmek, raýatlarymyzyň ömür dowamlygyny uzultmak biziň döwlet siýasatymyzyň iler tutulýan ugurlarynyň birini öwürli diýip milli liderimiz belledi. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly beýik akyllar şahyrymyzy Magtumuly Pragynyň saglygyň gadyryny belgili hassa bolmagyny burun diýişi ýaly insan saglygyny gorumak, oň gadyryny bilmek halkymyzyň gadymdan gelýän ýörelgesidir. Garaşda watarynyň Saglyk Guruş ulgamyny düýpli ösürmekde we dünýä derejesine çykarmakda saglyk döwlet maksatnamasy möhüm ähmiýet eýdir. Şonuň üçin berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bu maksatnamada göz öňüne tutulan wezipeleri durmuşa geçirmek boýunça ýurdumyzda egert uly işler amal aşyrylýar. Ulgamyň kanunçylyk binýada barha puwtulandyrylýar. Ýurdumyzda Merkez Aziýanyň gowhur gaşyny öwrülen paýtatymyzyň iň gözel künjeklerini görük berýän halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezi bilen estetika merkeziniň açylyp ulanmagy berilmegi berkarar döwletimizde halkymyzyň bagtyar durmuşda sagdyň ýaşama ugruna edilýän aladalan ýene-de bir aýdyň misalydyr. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň Saglyk Guruş we Derman senaty işgärleriniň güni münasibetli täze açylýan estetika merkeziň Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesiniň agdaýlary tarapyndan gurulanyny belledi. Munyň özi ýurdumyzda döwletimiz tarapyndan telekeçiler üçin ähli mümkinçilikleň döredilýänini alamatlandyrýar diýip hormatly prezidentimiz munun welegim olar üçin ähli taraplaryň gollawlaryň berilejekdigini aýtdy. Döwlet başlarymyz bugünkü bayramçylyk däwrelerini dünýäniň dörli döwletleriniň köp sanly mehmanyň gatnaşýanyny belledi. Olaň hataryna Germaniýaly meşhur lukmanlar bilen alınıp barýan hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryň ören uludygyny bellep döwlet başlarymyz olary özüniň minnetdarlygyny bildirdi. Hemem mehmanlara ýüzlenip nemis dilini lukmançylyk ulgamyny türkmen german gatnaşyklarynyň munun welegim hasam ösdüriljekdigini aýtdy. Döwlet başlarymyz däwranyň dowamyna Germaniýadan gelen Münchenin Gerse Karl Theodor adynaky oftalmologiýa merkeziniň doktory tanymal alim we lukman Ulrich Schäler'e söz berdi. Mehman uzuly bilen türkmen liderini Aşgabatda gurulan täze lukmançylyk edaralarynyň açylyş däwresine gatnaşmaga döredilen mümkinçilik üçin hoşallyk bildirdi. Kimim Germaniýadan bolan pandemiýa zerarly bu däwre gatnaşyp bilmedik kärdeşleriniň gutluglaryny we iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Doktor özüniň Türkmenistanyň lukmançylyk merkezleriniň açylyş däwresine inni bir näçe gede gatnaşýanyny aýdyp, bu desgalyň her biriniň binagerlik aýratynlygy bilen tapawutlanýanyny nykdy. Mehman ajaýyp lukman bolan hormatly prezidentimiziň Saglyk Guruş
ulgamyna alyp barýan siýasatyna ýokary baha berdi. Hormatly prezidentimiz toý bagyny kesdi we binanyň içine girdi. Halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezi ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamynyň bejeriş gullugynyň başyny çekip, ýanyk şikayetlerde ýokary hili ýürütülüşdirilen lukmançylyk kömegini berer. Saglyk goruş ulgamyny täze lukmançylyk tehnologiýalarynyň eýdigderli ornaşdyrmagy Türkmenistanyň dünýäniň ösen döwletleriniň hataryna çykmak ugruny uly işleri geçirýändigini görkezýär. Döwrewap enjamlar bilen öpçün edilen halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezi munyň nowatdaky misalydyr. Merkez guruluny funksional we işgärler bilen öpçün etmek meselesini iň gowy daşary ýurt tejribesi we öňdewarjy işler düple öwrenildi. Şeýle-de merkeziň hünärmenleri dünýä belli ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezlerine bejermek usullaryny öwrenmek üçin Germaniýa, Israil, Awstriýa we Türkiýe iş saparlary amal aşyrdylar. Merkez tez kömek gullugynyň kabul ediş bölüminiň maslahat beriş anyklaýyş barlygyna balneologiýa bölüminiň ibaret bolup, bu ýerde berzeňi bejeriş suwunyň kömegi bilen dekeldiş, endoskopiki arasalaýyş barokamera bölümlerini bejerge geçiriler. 20 orunluk çağları bölümüne hemim 80 orunluk ul adamlar üçün bölümü, şeýle-de 20 orunluk plastik we dekeldiş hirurgiýasy hemim 10 orunluk intensiv reanimasiýa bölümlerini öz içine alýan stasionar bejeriş toplumy aýratyny guruldy. Gaýra goýulmasyz kömek bölümine ilkinji lukmançylyk kömegi beriler. Hemim döwrewap we ygtybarly lukmançylyk enjamlarynyň kömegi bilen kesel takyk kesitlener. Saglyk goruş ulgamynyň täze disgatynyň mümkinçilikleri we şertleri bilen taşlaň barşyna merkeziň düzümindäki barlyhanada umumy kliniki, biokimiýa, serologiýa, bakteriologiýa hemim beýleki seljermeleň we barlygynyň geçirilýänigi habar berildi. Munyň üçin bu ýerde dünýä ölçülerini kybap gelýän enjam oturdyldy. Ul nusxuluklyň bir wada köp sanysyny we gysga möhletde işläp bejermäge mümkinçilik berýär. Ýurdumyzyň lukmançylyk we öňnaş edaralaryna elektron resminama dolanşy ulgamynyň ornaşdyrmagy bilen maglumatlary toplamagyň, saklamagyň we peýdalanmagyň ýokary netijeli häzirki zaman we täze ulgamy döredildi. Şeýle-de halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezine Murat Garif adynaky Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetiniň şahamçasy ýerleşdirildi. Onuň binýadyna professorlar we mugallimler hassarlary bilen maslahat beriş işlerini konsiliumlary geçirerler. Hemim ýokary hünär derejeli hünärmenler taýýarlarlar, uluň ygtyýarlyk derejesini artyrarlar. Hormatly prezidentimiz merkeziň maslahatlary zalyna bu ýere ýygnalanlara ýüzlenmek bilen türkmen kärdeşleriniň öňden gelýän hyzmatdaşlary, şeýle-de lukmançylyk ulgamyny türkmen German hyzmatdaşlaryny dowam edýän nemis professorlaryna ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamyny ösürmäge uly goşandy üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlamy şoňky döwra Germaniýanyň agryly lukmanlary bilen bir hatarda Ýewropanyň öňdewarjy saglyk goruş ulgamynyň wekilleriniň gatnaşýanyny aýdyp çykyş etmek üçin Germaniýanyň Federal Ýanyk Şikayetleri Birleşmesiniň wekili Dr. Cedric Böşe söz berdi. Mehman ýygnalanlary saglyk goruş işgärleri hünär bayramy bilen gutlady. Hemim türkmen kärdeşlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Ol millililerimiziň ýolbaşlygyna ýurdumyza alnyp berýän özgörtmeler arkaly ak mermerli Aşgabatyň gözelligine haýran galýanyny aýtdy. Halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezi şonuň misaly bolup durýar. Şunun bilen baglykda mehman halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezine kreativ tehnologiýalaryny ulanýan Sewitdäki iň gowy ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezine tapawutlanyryş nyşanyny hemim ýadygarlyk nyşanyny gowşurdy. Hormatly prezidentimiz halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezine beren ýokary bahasy üçin mehmana minnetdarlyk bildirdi. Hemim Şwitsariýanyň Zürich Federal Tehnologiýa Institutynyň uly mugallimi Dr. Attila Dinçer söz berdi. Ýokary tehnologiýaly lukmançylyk enjamlarynyň ornaşdyrmagy we giňden ulanylmagy Türkmenistanyň saglyk goruş ulgamyny hasam ilerlemegi, hemim hassalary bejermekde we dekeltmekde oňoýly netijeni gazanmagy mümkinçilik berýär. Şeýle edaranyň döredilmegi tutuş sewitde ilatyň saglygyny gowramagy, maýa goýulmagyny aňladýar diýip Dinçer bellidi. Ol Zürich Federal Tehnologiýa Institutynyň adyndan we bu merkeziň ýokary tehnologiýalar we innowasiýalar üçin münasip bolan güwänamasyny gowşurdy. Bu güwänama ekologiýa taýdan howpsuz ýokary tehnologiýaly enjamlary peýdalanmak bilen türkmen halkyny aýratyn lukmançylyk hyzmatlarynyň edilmegi üçin Aşgabatdaky ýanyk şikayetlerini bejeriş merkezine ýokary tehnologiýalar we innowasiýalar üçin syýlagyň gowşulmagyna şaýatlyk edýär diýilip şahadatnamada bellenilýär. Döwlet başlamy agryly syýlagy üçin minnetdarlyk bildirip, täze halkara ýanyk şikayetlerini bejeriş merkeziniň adamlary desin we ýokary hili kömegi bermek bilen iň gowy dünýä tejribesini özleşdirjekdigini we ulanjokdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiz merkezden ugramazdan öň hormatly mehmanlar üçin kitapda ýadygarlyk ýazgy galardy. Hemem saglyk goruş ulgamynyň täze edarasyna ýürütülüşdirilen awtologlary sowgat berdi. Millililerimiz hoşlaşanyny hemmeleri tehnologiýa öpçünçiligi boýunça öňdewarjy merkeziň
ýerleriniň açylmagy bilen ýene de bergede gutludy. Hemem oň işgärlerine uly üstünlikleri arzu etdi. Soňra hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň sağlyk guraş we dermantenaty ulgamynyň ösüşi üçin şanly wakanyň ýene de bir dawaranyň geçirilýän ýerine estetika merkeziniň binasyna tarap ugrady. Ýurdumyzyň sağlyk guraş ulgamynyň düzüminiň üstüne ýetiren hemem binagerlik keşiniň ajayiplygy bilen tapawutlanýan täze desha Aşgabatyň dürli ugurly häzirki zaman lukmançylyk edaralarynyň iri toplumlaryň kemale getirilen günnogur bölügine bina edildi. Bu etatlamanyň durmuşa geçirmegi lukmançylygyň ýürütülüşdirilen ugurlarynyň ösdürmegini göz öňüne tutýan milli sağlyk guraş ulgamyny döwrewaplaşdyrmak boýunça döwlet başlarymynyň başyny başlan strategiýasynyň üstünlikli amal aşyrylýanynyň aýdyň suwutnamasydyr. Hormatly prezidentimiz täze lukmançylyk edaranyň düzümi bilen içkin tanışdy. Oň işi adamyň saglygyny we gözelligini emele getirýän hyzmatlaryň ähli görnüşleri bilen birlikde ýylata ýokary hili kosmetologiýa hemem bejeriş arasalaş kömegini bermäge gönükdirilendir. Şunu dürli hüner derejeli hünermenliň bilelikde işlemegi we ýakyndan özara gatnaşyk etmegi möhüm iller tutulýan ugry bolup durýar. Merkezin dünýäniň öňdebarjy önürjileriniň täsini enjamlary bilen öpçün edilmegi häzirki zamanyň ýokary hüner derejesindäki kosmetologiýanyň ähli gerimini gurşa almagy mümkinçilik berýär. Bu bolsa halkara ölçeglerini kybap gelýän hemem klinika tasdiklama we bütün dünýäde netijeleriniň ikrar edilmegine eýe bolan degişli hyzmatlary ýerine ýetirmäge ýardam berýär. Merkezin bölümleriniň taslamalary düzülenini lukmançylygyň bu podunyň aýratynlyklary we has isleg bilerilýän ugurlary göz öňüne tutuldy. Hemem dürli estetika meseleleriň çözülmegine aýratynlykdaky çemeleşmeleň ulanylmagyna üns berildi. Hormatly prezidentimiz häzirki zaman lukmançylygyny ösdürmegiň iler tutulýan ugurlary barada daşary ýurtly hünermenler bilen söhbetdeşligini dowam edip, häzirki wagtda netijeli halkara hyzmatdaşlygyny işleňleşdirmäge we bu möhüm ulgamda tejribe alşmagy ýardam bermäge gönükdirilen lukmançylyk diplomatiýasynyň aýratyn wajyp ähmiýeti eýe bolýanyny beledi. Şunuň bilen baglanykda milli liderimiz ýurdumyzyň bütün dünýä saglyk guraş guramasy bilen köp ýyllyk üstünlikli hyzmatdaşlygyna adamlaryň saglygyny goramagy degişli meseleleri çözmekde netijeli çäreleri işläp taýýarlamak, hoply keseliň öňüni almak hemem olara garşy görüşmek wagty tejribe alşmak maksady bilen lukmanlaryň ýakynan alma amal gatnaşyk etmekleriniň ähmiýetini ünsü çekdi. Şeýlelikde estetika merkezde alymyň sunugutyň we amaly ussatlygyň nusxasy bolup durýan häzirki zaman kosmetologiýasynyň ähli ugurlary jemlenenleri bu ýerde sertifikasiýalaşdyrmagyň dünýä ölçeglerini kybap gelýän öňdebarjy ykjym we sany görnüşde deriniň ýagdaýyny anyklaýjy lazer ýagtylyk radio ýygylykly ultrasesli hemem beýleki estetika we bejeriş çözgütleriniň giň germi göz öňüne tutulupdyr. Hormatly prezidentimiz merkez bilen tanışlygyny tamamlap maslahatlary zalyna geldi. Hormatly prezidentimiz täze merkeziň ençeme awraly halkara filanlara münasip bolanyny şolary goşurmak üçin bu ýerde Ýewropanyň alim lukmanlarynyň hemem awraly universitetleriniň wekilleriniň ýygnanyny belledi. Şunuň bilen baglanykda milli liderimiz Astriýanyň estetika lukmançylyk bileşiginiň ýolbaşçysy, lukmançylyk ilimläriniň doktory professor Manfred Rutzler'e söz berdi. Mehman davralary gatnaşmagy dördülen mümkinçiligi üçin hoşallyk bildirip döwlet başlarymyzy hemem ähli türkmensanlary estetika lukmançylyk ýaly ýurdumyzda uly isleg bilerilýän ugry türkmensany ösdürmäge ýardam bermäge gönükdirilen täze tesin desganyň açylmagy bilen gutlady. Hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyny saglyk goruş ulgamyny türkmensanyň tesir gallarjy üstünlikleri gazananyny tap mehman estetika merkezine güwanama hemem hil taýdan ýokary we aýratyn tapawutlanan diýen sylaw goşurdy. Soňra Şweytsariýa Konfederatsiýasynyň Luzern Universitetiniň mugallimi Bernd Rosen'a söz berildi. Mehman döwlet başlarymyzy we türkmen halkyny estetika merkeziniň ulanmagy berilmegi bilen mehirli otlap iň döwrewap derejede enjamlaşdyrylyşy hemem binagerlik keşiniň ajaýyplygy bilen tapawutlanýan ýürütülüşdirilen täze lukmançylyk edaralaryny gowanýanyny aýtdy. Mehman dawraly ýagdaýda estetika merkezi güwanamany hemem taslamanyň gurulşynyň ajaýyplygy diýen sylaw goşurdy. Soňra MC estetika klinikalaryň baş direktory Dr. Tilman Staş çykyş etdi. Olam öňdebarjy tehnologiýalaryň ornaşdyrmagyna lukmançylyk ulgamynyň we tejribesiniň ötüşinde türkmensanyň ajaýyp üstünliklerine şaýatlyk edýän wakalaryň ähmiýetini belledi. Mehman milli saglyk goruş ulgamyny döwrewaplaşdyrmakda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň aýratyn hyzmatlaryny tap estetika merkezine güwanamany we innovasiýon taýdan tapawutlanan estetika merkez diýen sylaw goşurdy. Döwlet başlarymyz daşary ýurtly hünermenleri ýüzlenip, olaň mazmunly çykyşlary hemem ýurdumyz barada aýdan
hoş niyetli sözleri şeýle-de hormatly sylaglary goşulmaklary üçin minnetdarlyk bildirdi. Millilizmimiň beleşi ýaly Aşgabatyň ajaýyp tebigy kunjuguna yerleşen estetika merkeziň değişli sylaglary münasip bolmagy ýurdumyň saglyk goruş ulgamynyň halkary derejesine gadananlarynyň ikrar edilýändiginiň suwtnamasy bolup durýar. Döwlet başlarymyz hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadygarlyk ýazgysyny galdyrdy. Ilata ýokary hili we el ýeterli lukmançylyk hyzmatlaryny ködürlemek Türkmenistanyň döwlet siýasatynyň esasy maksatlarynyň biridir. Millilizmimiz estetika merkezi awtolog serişdeleriniň şol sany tez kömek awtologlarynyň açarlaryny goşurdy. Hormatly prezidentimiz dawra gatnaşçylary bilen mähirli hoşlaşmak bilen ýurdumyzyň lukmanlaryna jogaýpkärlik we asly işlerine üstünlikleri arzu edip bu ýerden ugrady. Hepdeniň dowamyna wakalar mehriban arkadagymyzyň el ýurt bähitli döwlet ähmetli işleriniň rowaşlanýanyny watanymyzyň äkli babatlarda ýokur depkinni ösýänligini eşkär etdi. Şol ýurdumyzyň Senatçylyk we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalary arkadagy prezidentimiň gatnaşmagyna açylyş dawrasy geçirilen estetika merkezinde boldular. Şeýle-de olar hoşallyk maslahatyny geçirdiler. Ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamynyň düdüminiň üstüne ýetiren hemde binagarlyk kesbiniň azaýyplygy bilen tapawutlanýan täze Aşgabatyň binagarlyk kesbi bilen azaýyp taýdaşygy emele getirdi. Merkeziň işi adamyň saglygyny we gözelligini emele getirýän hyzmatlaryň ähli görnüşleri bilen birlikde ilata ýokarky ýyly kosmetologiýa hemde beceriş araşdyrýyş kömegini bermäge gönükdirilýändir. Şunda dürli hünär derejeli hünärmenleriň birlikde işlemegi we ýakyndan özleri gatnaşyk etmegi ileri tutulýan ugur höküminde keskitlendi. Merkeziň dünýäniň öňde barjy öňdürjüleriniň täsir enzamlary bilen üpçün edilmegi, häzirki zamanyň ýokary hünär derejesindäki kosmetologiýanyň ähli görnüşlerini gurşap almagy mümkinçilik berýär. Bu bolsa halkara ölçeglerini kywap gelýän hemde kliniki tasdiklama we bütün dünýäde netijeligiň ikrar edilmegine ýa bolan degişli hyzmatlar ýerine ýetirmäge ýardam berýär. Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň idara binasynda geçirilen maslahata gatnaşçylar milli liderimiziň çözgüde etatyny, täze estetik merkeziň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň garamagyna berilmegini ähmetli waka höküminde bellädiler. Olar munyň üçin arkada prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdyp, bu urmança hyzmatlaryň giň görnüşleriniň ýoly goýulandygyny ýytadylar. Bilinçli soňky ýyllarda mehriban arkadamyz halkymyzyň saglygyny, adamlaryň bagtyar durmuşyny üpçün etmäge önükdirilen giň meselelerini özgertmeleriň amala aşyrylymagyna möhüm ähmiýet berýär. Munyň ödi hormatly prezidentimiziň ýol başçylygynda üstünlikli durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugur bolup durýar. Birleşmäniň agdalary netijeli işlemek we halkymyza ýokary derejeli hyzmatlary ýoly goýmak üçin döwlet tarapyndan oýun şertleriň döredilýändigini bellädiler. Şeýlegem çykyş edenler milli liderimiziň tagallasy bilen döredilýän ýokary derejeli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilmegi ugurunda ähli tagallalaryny gaýyrmajykdyklaryny anandyrdylar. Hoşallyk maslahatynyň ahyrynda oň gatnaşçylar mehriban arkadamyda ýüzlenme kabul etdiler. Onu bagtyar durmuşda ýaşamak, dörejlikli işlemek we halkymyza edilýän dürli, şol sany lukmançylyk hyzmatlarynyň netijeligini ýokarlandyrmak ugruny döredilýän şertler üçin arkadaky prezidentimize hoşallyk sözleri beýan edildi. Lewap welaýatyny ýurdumyzyň welaýatlarinden hem Aşgabat şäherinden ahaltaka bedewleriniň gatnaşmagyna detlapky at çapşyklary geçirildi. Bayramçylyk şadlygyny betlenen at çapşyklary ören gyzykly boldy. Lewap welaýatynyň Döwrewap açylyk sport toplumyny ýurdumynyň welaýatlarinden hemde Aşgabat şäherinden halkymyzyň milli buýsunjyny öwürlen bekişli bedewlerimiziň gatnaşmaklaryna nowatdaky at çapşyklar geçirildi. Bu ýerde tomaşaçylaryň şadlyk şowkuny astyna çapşyklaryň bäşdi geçirilip, olara ýelden ýurek ahaltaka bedewleriniň 30 bäşdi goýberildi. 3 ýaşar şeýlede 4 we uly ýaşar atlaryň gatnaşmaklaryna geçirilen çapşyklaryň ählisem ören gyrykly bolup, olar ahaltaka bedewleriniň muştoklarynyň şadlygyna öwürli. Welaýatçylyk sport toplumyna ýygnanan bagtyar raýatlarymyzyň şowkuny el çarpışmalary arasynda 3 ýaşar atlaryň gatnaşmaklaryna 1200 metr aralygy badalgalan birinji çapşyk ören täsirli geçdi. Bu çapşykda Türkmenistanyň baş prokuraturasyna degişli Gülýa Gatly Dorwedew bellinen aralygy 1 minut 10,18 sekundda geçip ýeňiz bolmagy başardy. 3 ýaşar bedewleriň gatnaşmaklaryna 1200 metr aralyga geçirilen ikinji çapşygym bedew jankyýorlaryna uly gyzyklanma döretdi. Bu çapşykda Lewap welaýaty häkimligine degişli Bagtyar atly Dowrat bellinen aralygy 14,17 sekund wagt gorkadyp, pellehanadan ilkinji bolup geçmegi başardy. 1200 metr aralyga 4 we uly ýaşar atlaryň arasyna geçirilen 3-nji çapşykda Türkmenawa şäher häkimligine degişli Jeyhun atly alat beýleklerden epetli aran açyp bu çapşygyň ýeňçisi boldy.
Ol belenen aralyga 1 minut 14,19 sekund wagt görkezip pellehanadan ilkinji bolup geçme başardy. Ören gydykly geçen 4-nji çapşykda Lewap vilayet polisiýa müdüriniň Keýmir atly alaty ýeňiz bolmak başardy. Keýmirin 1200 metr aralyga görkezýän wagty 1 minut 12,17 sekunda deň boldy. Ören täsirli geçen 5-nji çapşykda Lewap vilayet häkimligine degişli gelşikli atly Dorat 1200 metr aralygy 1 minut 15,16 sekund wagt bilen ýeňiz bolmak başardy. Lewap vilayet açylyk sport toplumuna bedew jankyýarlaryna ýatdan çykmajak täsir galyran çapşyklarda ýeňiz bolan bedewlere serpaýlar yapylyp, olan çapyktywalarına sowgatlar oşurly. Hormatly dinleyijiler, häzir bolsa gepleşigimizde hepdeň dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa barada gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk dinleyijiler. Hormatly dinleyijiler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň mygdan dogry dowam edýär. Mähwan adamlar, gelingini bolsa oktyabr aýynyň 12-sinden oktyabr aýynyň 18-ne çenli hepdeň dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyň çäne demir akkumulatordan howa akymynyň aralaşmagy netijesinde howanyň gece gündüz temperaturalarynyň atkem ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastakygy. Ýurdumyzyň barkany welaýatyny atkem rutly howa bolup, günnägerden tezlik sekundda 7-12-den 11-16 metr ýetýän şymal öňsüňde hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 8-10 gradusdan 17 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 22-27 gradus, welaýatyň Kanariýa etraplaryny 19-24 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahly welaýatyny atkem rutly howa bolup, günnägerden tezlik sekundda 7-12-den 9-14 metr ýetýän şymal öňsüňde hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 3-8 gradusdan 10 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 17-20 gradusdan 26 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýatyny atkem rutly howa bolup, Demiraz günnägerden tezlik sekundda 6-17-den 9-14 metr ýetýän şymal öňsüňde hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 2-7 gradusdan 10 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 16-20 gradusdan 25 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyny atkem rutly howa bolup, Demiraz günnägerden tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr ýetýän şymal öňsüňde hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 3-8 gradusdan 10 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 17-20 gradusdan 26 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşoğlu welaýatyny atkem rutly howa bolup, Demiraz günnägerden tezlik sekundda 5-10-dan 9-14 metr ýetýän şymal öňsüňde hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 1-6 gradusdan 10 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 16-20 gradusdan 25 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda atkem rutly howa bolup, günnägerden tezlik sekundda 7-10-dan 10-12 metr ýetýän şymal öňsüňde hem de howanyň temperaturasynyň geceleri 6-8 gradusdan 10 gradusga çenli maýyl, gündüzleri 20-20 gradusdan 25 gradusga çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Mähwan ýylaşlar ýurdumyň oktyabr aýynyň 12-sinde magnit hadisasynyň durmuk ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Mähwan adamlar, siz oktyabr aýynyň 12-sinden oktyabr aýynyň 18-ne çenli hepdeň dowamyny ýurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış boluňuz. Eziz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümine tozan bölejikleriniň meçheriniň gadadan 10 göterim artmagy bilen baglanşykly howa şartlarynyň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mähwan ýylaşlar, bu da günler berjaý etseňiz, ýylyň islenlik paslaryny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähran adamlar, şonuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşler edilýär. Ähli ötüşlüň ödünine bolsa halkyň bekýidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.